إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذن طاعات عبادت لنذي salih amallarınızı Huda için oturşuqlanız ve muhabbetleriniz ve adım qadamlarınız ve tamam duayı hayırlarınız Pak Allah lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize ilgun içeriğiniz, dosyarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret saadet gönenmek, yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bolup, ulamalarımız ve milletimizin ağdı birliğine, parahatçılık ittihatta yaşamaktan, dinimiz, dünyamız avatlıktan ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri, rahmetul lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 59. yaşında Mekke-i Mükerreme'nin düyüplerine Hudaybiye diyen yerde geçen heftelerde gurrunu geçti. Kafirler bilen bir neçe madda, bir neçe kanuna, bir neçe bernamaların üstüne sulh ettiler, oňuşdylar. Aradan ihtilaf ayırdılar. Şoň üstünde inşallah bir heftede de şoň iyidini alıp gider. Hudaý Taala'nın köklemegi bile ýöne bir neçe mukaddama hyzmatyňyzy ýetirmeli boljak. Şoň ilgun jamaamyzyň içinde bir gaty gerek gurrunlar bolansaň bu içinden bir eme dersleri Hudaý köklediğinden bir gece kärrä gaýdyryljak. Nisbet be Resulullah'ın siratına. İnşallah Hudaý için kulak asıp, ders alıp, Hudaý için içeriğimde de düşündürmeli gurrunlardan. Elbette hemişeler de şeyledir. Emme sulh gurrun, oňuşmak gurrun, ay bolur da diýmek, ay bolýa da razi bolha da diýmek müteessifana ilgunun içinden ýyl-byl aýrylyşyp barýa. Gün aýrylyşyp barýa. Hatta bir oňjak gurrunun içinde, hatta bir cüz'i zadyň içinde, hatta erhiliğin arasında, hatta enata oğulgydyň arasında, hatta iki doğanyň arasında, ulukon iki tayfaň arasy däha. Ulukon iki milletiň arasy, biri falan ýurduň adamsymışdyk, biri falan ýurduň adamsymışdyk. Ay sulh etmek, oňuşmak gynna diýer ýalyl. Asen günmegün ýyl-byl zaman ewe gitdigiçe insan ilmi dünýewide pişreft etdigiçe, temettün ewe gitdigiçe, nagat insan ilmde ewe süýşdigiçe insaniyeti günmegün ýa galyp barýa. Sulh meselesi sagbyr beter belli, oňuşmak gowdygyny, kim bilmeýär gowdygyny. Hatta bir hatta barypdyr, elhamdülillah ýoksa hakikat gurrunlar, bir qyyn görmeli gurrunlar däl haşa. Hatta aralamızda heley erkeklerden Hudaýa köp şükür günmegün qarylarymyz da köpelýär ýoksa. Kur'an okuýa, yarım para, bir para, ya Kur'an klaslara öwredilýän ýere gatnalýa. Emma Kur'an-ı Kerim'in manasy, Kur'an-ı Kerim'in maksady, Kur'an-ı Kerim'in isteýän zady bir şoň sulh, bir şoň oňuşmak, bir şoň ay bolýa da diýmek. O da kim? Erhiliğin arasy. O da kim? Doğanyň arasy.
O da kim enata oğulgıylığın arası. Ey Müslüman doğalla. Ey imanlı doğalla. Ey mümin Müslümanlı. Näme diýip çıkıtmaly Qur'an-ı Kerim'in isteýän zatları. Mümin Müslüman ki a'udhu billahi oqiyya, bismillah oqiyya, alham oqiyya, Hudaýyň huzuruna durýa. Qur'an-ı Kerim okuyup ata-babalarymyzyň ruhuna bagşetýär. Ya fakat şu okulmaly we biriniň bir belligini bagşetmeli, tamam boldy. Emma Qur'an-ı Kerim'in içindäki maksat Qur'an-ı Kerim'in isteýän zatlary ijra bolmaly dälmi? Ýürüýmeli dälmi? Meger Qur'an-ı Kerim'in inşi Allah Taala ayetler iyi veripdir. Feriştelerden iyi veripdir. Resulullah canın üstüne iyi veripdir. Nämeden çürüm? İnsan yaşayışında şonu amal etmeden çürüm. İcra etmeden çürüm. Geçen hefte Resulullah canın sulhuna kadar avadan geçti. Resulullah can Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh'a Bismillahirrahmanirrahim yaz diýenne kafirle yok. Biz Bismillahirrahmanirrahim kabul etmeýär. Biz Bismikallahumma diýjek diýerlerine Peygamberim näme diýdi? Ay bolýa Bismikallahumma ýazaň diýdi. Resulullah can Muhammed Resulullah yaz diýenne yok Muhammed Resulullah biz kabul etmeýär. Muhammed ibn Abdullah yaz diýenne Peygamberim näme diýdi? Ay bolýa Muhammed ibn Abdullah ýazaga diýdi. Mundan aňarda insana musulmana Qur'an-ı Kerim okulyp ba mescid medreseleň içinde imanyň içinde hatta başlaň inni bir formaldyr şu sulh meselesi tarap hamany oňşakdanna oturup nägadar olakan biderek görüň 50 60 70 80 ýaşynda ak saqqal owadan ulama, ahun, teberrik adamlar üstüne iyi verenne tarap oti, ay ahun tahunna iyi verer indi bizim üstüme de deyip, şoňa da ihanetler bolmaly. Ya iyi berýän tarapda şey diye hatta daýdasy, ejekesi ya qaryndaşy, ay ahun tahunna ýykyşdyrmalar deyip, ya oturan adam şey diýip aýtmaly. O da nämeň üstüne? Sulhun üstüne. Sulhy ki Allah Taala gowurýar. Resulullah can aýdypdyr. Hatta şiice şuurun edip Resulullah'ın yaşayışından hiç tak ağlamanı fakat solhun gurrunun estekte hadir de ağır. Hatta şiice Resulullah'ın yaşayışından hiç tak gurrun etmesek fakat şu solh onuşmak barıdı bir gurrun estek inni keyfte de şon gurrun estek hadir de ağır. Näme diýip beýle bolmaly? Ey musulmanlar, ey mümin, imanly dogallar. Resulullah aýdypdyr. Resulullah mübarek ağzından çıkıptır. Ey musulmanlar, sulh edin diýipdir. Hatta Hudaý Taala kıyamet gününde musulmanlaryň arasyny oňuşturup beşliği berjek diýipdir. Hatta Hudaý da kıyamet gününe musulmanlaryň arasyny sulha saljak diýipdir. Adam hakkını almayanın musulmanlar biri-birinin her kim hakkını almaly. Yevme yakumul hisab kıyamet gün bolup her kim hakkını aljak. Resulullah aýdypdyr. Gözümüzün nuru aýdypdyr, başymyzyň täji aýdypdyr. Rahmetul lil alamin Muhammed Habibullah aýdypdyr sallallahu aleyhi ve sellem. Ey musulmanlar, sulh edin. Oňuşun diýipdir. Şon Hudaý Taala kıyamatda garaz oňuşdurjak musulmanlaryň aralaryny diýipdir. Aslan şun öýde boljak da. Ol ýan kıyamet gurrunlerde ba, oňa nähilim bize meňdeş bir ahunny barmal o tarapda oy yıksın adam on ihanetli de ba ahun pahun yıkar näme der diýip de onu biderek keple de aýdylmaly. Hatta ulukan salih ewliya ulamalardan çyndeş kepler aýdylýar. Resulullah janyň işlerinden kibi Peygamberimiz aýdypdyr sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah janyň mübarek doduklarynyň arasyndan çykan gurrunşy. Näme diýipdir? Ala ukhbirukum bi afdala min darajati as-siyami was-salati was-sadaqa? Qalu bala. Tutup kulağa tıkılan pamuklar ayırıp Qursoň içindäki gulfy aýyryp, gursokdaky garanqylygy aýyryp, jany dil bilen kulak asmaly gurrun Resulullah janyň aýdan dedi.
Bärde kulak atıp haçan iş başyna düşenni eşitmän galmaly däl. Aýallygylar eşitdirin şun içerisinde. Bärde hawada hak görüň, dogry görüň diýilmeli. Emma haçan şu görüň öz başyna düşenni bu görüňler innemän goýmaly. Bolmaz ahim bol. Ol hakykat musulmançylyk bolmaýar kim? Haçan özü sulh etmeli bolup, özü ortağa gelmeli bolanna ağlap sowmaly yalandan. Ay men yüreğim ağrıya bidatları gurrun edetim gelmeye deyip aňyrsyndak ağlap, bigat ahun yıkıptır, bigat yaşuly yıkılıptır, doğrulacak bolup ağlap hemmetini hiç etmeli. Hokka etmeli. Bar hokka bolmasa da çyny bilen bolsa da ağlaýarlyk çyny bilen bolsa da sol Allah'ın isteýän zat göreýär Resulullah jannaty diýipdir. Ey musulmanlar, ey sahabalarım, size bir aňsatjak bir zat aýdaýymmy diýipdir. Kan gijeli turup namaz okuýmadan sogaby kan pul harc edip hac sadakalar, umre sadakalar, näme sadakalar bermeden sogaby gaty kan nipdir. Kan Recebay aradalar, Meriday aradalardan da sogaby kan zat aýtmaýymmy diýipdir Resulullah jan. Sahabalar aýdypdyr, aýt ya Resulullah. Göreyli aradadan, nefil aradalardan, Recebay, Meriday arada tutmaklardan da sogaby kan has sadaka, umre sadaka, näme sadaka sogaplar onun nadiqaty kan. Gijeler turup namaz okuýmadan da sogaby kan. Näme qam? قال صلى الله عليه وسلم إصلاح ذات البين. الحديث رواه الإمام أحمد والبخاري في الأدب المفرد. رسول الله جان aýdypdyr, iki neferin arasyny oňuşdurmak diýipdir. Sulh etmek diýipdir. Hala şu düşüneýliň, hala şu ikiň biri bolsun. Erheley ya enata oğulgy, ya ağa eni, ya palani, ya ustad şagirt, ya herkim. Şu ikiň bir turakana ay gel oňşaýyldy diýe o birine. Şu sogaby aldy. Ya ikisinden başga şahsy sevwum, üçüncü adam. Ol gowa adam, ol tabiaty salim adam, ol musulmanlaryň agdaly bolmagyny ýüregi ýan adam. Ol ýüregi pak adam. Ol Allah'ın süýün adam ki üçüncü adam wagt beýtdirip ýörmäň musulman oňşmalydyr diýip de orta düşýän adam haýsy bolsa da şu sogaby aldy. Ulamalaryň bir aýdan kefi wa la yaqumu bis-sulhi li ridallahi azza wa jalla. Beter gowaý diýipdirler. Men bir şeň teberrüken şu ulamalaryň aýdan kefini okuýyn. إلا من شرفت نفوسهم تضاعف إيمانهم أذواقهم سليمة شعورهم نبيلة يكرهون الشر فهم كالماء على إطفاء النار المهلكة. Şu Hudaý üçin ara düşüp sulh etdirýän gowa adamlar var, ýaşulla, Hudaý üçin ýaşulla. Hudaý menden razy bolsun diýip ýaşuly bolup, ýaşy kiçi bolsa bolsun, şu oňuşdurjak bolýan adam ha. Şolar bir tabiaty salim, şolar bir Hudaý, şolar bir ýüregi pak, şolar bir musulmanlaryň agdalydyna ýüregi ýan, şolar bir ýakyp duran oduň üstüne dökülýän suwýal gowa adamlar da şolar diýipdirler. Haqaýt ýaly. Beter haqaýt ýaly. Sulh gurrun Resulullah nädir etip aýdypdy? Meger ne kadar kanlı dökülmedimi puç yere fakat sulh etmän. Oňuşdaly da boljak. Meger ne kadar hanawadyly dargamadymy? Meger ne kadar çağıla aglaşyp kalmadymy? Azajyk zadyň üstüne, azajyk denany kuta gelse boljak, tekebbürlügini dewse boljak, ay bolýadymy, oňşaýyn diýse boljak. Şol edip bilmäni, ne kadar hanawadyly pıtramadymy? Ne kadar delille, ne kadar erle, bir ömrüne rahatlığa salmadylymy? Azajyk sulh istele boljak, şonu edip bilmäni. Resulullah janyň Allah Taala oýan ýoluny, sünnetini icra edip bilmäni. Ne kadar öýle dargamadymy? Ne kadar cemaatly pıtramadymy? Ne kadar hatta dini adamlaryň aralary degmedimi? Ay sulh istele boljak kim? Emma şonu hiç kim ýatlaryna salmany, tekebbürlük bolup, ýol men aýdanym bolmaly diýip, onu enefide kömekleşip, onu diýadesde kömekleşip, hiç bir sulh ýatlaryna salmany, sulh boljak bolsa da iki tarapdy pesperçilige urmaly. O da bolýadymyl, o da bolýadymyl. O da bolýadymyl, o da bolýadymyl. Ey Resulullah janyň öz ýoly boljak kim? Başga misal gerek gel. Inni geleyli Resulullah janyň mübarek ýaşaýyşyna.
Heyke wagt az, heyke men Resulullah janyň ýaşaýyşynyň içinde yoksa bir başga bir hak bir hakikat ilgünümde derman gürrüňleri aýsaňa boljak. İnşallah Allah Taala köklüse indiki fırsatlerde hyzmatyna da ýetirerin. Resulullah jan aleyhissalatu vesselam ol insaniyette kamillige yeten beýik muhterem Hudaybiye diýen ýerde näçe gün galam bolsa gowy. Ey musulmanlar 20 gün galypdyr Hudaybiye'de. 18 gün näen rawayatlarda ba, 20 gün näen ba. 20 golay da hulasa. 20 gün golay Hudaybiye'de galypdyr. Näme dip? Umra etjek bolýar. Umrasyny ýerine ýetirjek bolýar. Hey bolmandy, hey bolmandy. Ahir sulh etdiler. Bismikallahumma walli Muhammed ibn Abdullah bilen Qurayşyň arasy boldy. Yeni bir sulh inniklap Mekke adamlary bilen jeň bolmalar, näçeýleçili emniyet bolmaly boldy. Yeni bir sulhynyň bir nämetdi. Musulmanlardan biri Mekke barsa ola iyi bermeliler. Emma Mekke'den biri peygambere goşulsa peygamberimiz iyidine iyi vermeli boldy. Emma ahirki sulh gally. Geçen hafta aýtdyk, inniki hafta aýdarsy. En agyr hili. O näme sulh qam? Wa an tarji'a anna 'amaka hada fala tadkhul alayna wa annahu idha kana al-'am al-qabil dakhaltaha bi ashabik fa aqamta biha 3. Ey Resulullah jan men näjre sahabalaryny eşitdirsin. Näjre aýtsyn men Resulullah jan sahabalaryna. Ahirki sulh şoň üstüne bolupdyr. 20 gün Mekkeň düýbüne galanlaryndan soňra 20 gün çölle galy bizre sahtaman ýokki Hudaybiye'de. 20 gün agaçlaň baglaň etegini güllerin geçirellerinden soňra 20 gün tükan ýok, daruhany ýok, o zatlary geçirellerinden soňra 20 gün gözdeşi ile nämäge ahir oňuşyp baryp Mekke'ge baryp umra ada etmeden çyrim, umralaryny ýerine ýetirmeden çyrim. Kafirler aýdypdyrlar. Ahirki biziň sulh etjek zadymy sen iýiňe öwrilmeli Mekke'ge girmeli diýipdirler. Sen iýiňe öwrilmeli, inniki ýyl gelmeli. Bir ýyl etmeliler. Biz Araplardan utanýar, Muhammed gelip zor bilen girdi diýdiresimiz gelmeýär taryhda. Sen bir ýyl iýiňe git, 20 gün galanyňda hiççi, fakat zähmetleňde hiççi, inniki ýyl gelaga diýipdirler. Resulullah jan bolýar diýipdir. Maňa da sulh diýipdir. Hey musulmanlar! Özümize bir fikir etip görüň. Gurgana baryp 1 gün 2 gün galyp, inniki ýyl gal gitmeli boldy diýseler näme derdik? Ay aňyrak baryp Tahrandan ýydymyza öwrilmeli bolsak näme agram düşerdi? O da näçe gün 20 gün ýatallaryndan soňra. Baryp Suudiýden ýydymyza öwrilenmese ne kadar agram düşer? Näjire gözlerden ýaş akyp aýtmaly bolýan. Hudaý Taala bize qaharsyňdymy kan biz näjire bize Mekke nesip etmek diýip müňlerçe zatda kerlämede gelmedimi? Biz ogul gyýdymyz, ýylgün o bagara gözleşmeti biz näme jogap berelip agram düşmedimi? Ohum Resulullah jan sahabalarına näme diýmeli? Bitirgin zatçy taýy Medine adamları tayfasynyň şo duruşy Resulullah'ın ýüzüni gözleşiwetýär. 1600, 1600, 1700, 1400 sahaba Resulullah'ın ýüzüni gözleşiwetýär. Peygamberimiz hemmetiniň mesuliyeti men gerdenime diýýär. Şondan bir agram düşmelläme Resulullah şo taýda. Aslında fakat şoň öýdi boljak diýilmeli. 20 gün galandan soňra ay bolýar ýydymyza urlelip gaýtmaly. Nähili gaýtmaly şo taýda diýdiň. Näjire gaýtmaly şonda. Resulullah jan bolýar diýipdir. Sulh diýipdir. Yani inni näme etmeli bolýar şondan sulh kamil bolanmalsa, inni amza etmeli bolýar. Mohr basmaly bolýar. Resulullah jan etegini amza etipdir. Abu Bakr Siddiq, Ömer el-Faruq, Ali Murtada da amza etipdir. Ve kafirler de amza etipdir. İki kağıt etipdirler. Birin kafirlere, birin musulmanlara etipdir.
ولما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من قضية كتابة الصلح قال صلى الله عليه وسلم قوموا فانحروا ثم احلقوا. Aham Peygamberimiz yazılandan sonra sahabalarına vaqt aydıptır. Ey sahabalarım, turun, getiren diyeleriniz nämäňiz bolsa damagyn çalın, saçyňyz sıyırın, ýygyňyza gaýtmalydypdyr. Yani saç sıyırılsa nämäň alamaty? Umra tamam bolandan sonra saç sıyırylýar. Yani men inni ibadetim tamam gaýtjak diýdi. Inni bu taýda da saç sıyırılla, yani hatmen ihramdan çykdyň. Ol labbeyk Allahumma labbeyk dip gaýtmadyňmy? Yani ondan çykdyň. Yani inni kil qada etmeli. Saç sıyırly yani tamam boldy. Ýygyňyza gaýtmalyk hatmi boldygy ha. Aham Rasulullah jan sahabalaryna aýdypdyr. Ay turuveriň da diýipdir. Inni diýipdir. Damagyn çallaň malyňy saçyňy sıyıryberiň da diýipdir. 1400 sahabaň bir turmandyr, hemmesi oturuverdi. Hemmesi oturuverdi. Näme diýip? Rasulullah jan ay saç sıyırmak urşat diýip aýtýandyr. Hükmen sıyıryndyr diýip düşünmändir hiç gaýdy. Asy kelleleri işlemändir. Näme diýip? Son Rasulullah janyň öýde häzir kellesini sıyırana, ay sıyırsaňa sıyıragaň da diýip düşünüpdir. Ruhsat mı qadip düşünüpdirler. Ay sıyırmasaňyz da bolar, sıyırsaňyz da bolar diýip düşünüpdirler. Sahabalar hemmesi oturuverdi, galmandyr hiç gaýdy. Emme Rasulullah jan ýoksa şunu bilen aýdypdyr ha. Inni taçsyňyz sıyırın, damagyn çalyň, ýygyňyza gaýdaýlyň diýipdir da. Rasulullah ruhsat diýip aýtýarmy, näme diýip oturuverdiler. فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها. رسول الله جان يروق دارق yanına enemiz Ummu Selme'ni alkıtıptır haşonuna Peygamberimiz. Kimi? Enemiz Ummu Selme'ni. Bir kubbacık becerliptir. Şimdi enemiz Ummu Selme varmış. Resulullah can dargıp Ummu Selme'nin üstüne giyiptir. Enemizin üstüne barıp aydıptır. Ey Ummu Selme deyiptir. Men sahabalım hiç gaýsy men turun taçyňy sıyırın, malyňyzyň damagyn çalyň diýende hiç gaýsy turmadylar diýipdir. Dartdym özüm narahat bolýan diýipdir. İzne urilmellândi. Ay barakallah Ummu Seleme radıyallahu anha. Radıyallahu anha. Hudaý ruhun şad etsin, şaddyr inşallah. Enemiz Ummu Seleme bilipdir da sahabalaryň düşünmediğini onna aýdypdyr. Atuhibbu zalika ya Nebiyallah? Ey Resulullah, isteýänmi, gowwarýanmy sahabalardan saçyny sıyırıp damak çalsynly mallarynyň? Hawwa onna taňa bir ýol aýdaýyn diýipdir. Uhruj summa la tukallim ahadan minhum kalimatan hatta tanhara badanaka wa tad'u haliqaka fayahliqaka. Sen şu kuppadan çık, otoktan çık diýipdir. Çıkakana bar da öz malyň damagyny özüň çal diýipdir. Ama saç sıyıryanına da ayt, gelmen saçım sıyırcıyı da ayt diýipdir. Gör sahabalar oham hemmeti mallaryň damak çalha çal, saçım sıyırha sıyır bolar diýipdir. Son olar düşünen nädir? Olar ruhsat mı kadip düşünendirler. Hakikat büyürükdüğünü düşünen däldirler. Aham Peygamberimiz enemiz Ummu Selme'ň beren haklyny bitir bija düşünüp, bitir bija bilip Rasulullah jan keplemani otogyndan çykyp barıp öz çaljak diýesiniň damagyny çalyp, aham ol saç sıyırýanydy gellipdi, men saçym sıyır diýipdir. Felemma ra'aw zalika qamu fanaharu ve ja'ala ba'duhum yahliqu ba'dan. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın duruşunu görüp sahabalar böküp turup hemmesi mallaryna barıp damak çalıp saçlaryny sıyırıp ağlaşmany dürtdirler, narahat bol. Bir Resulullah'ın ol büyürük etip bir de aydıptır. Ruhsat edip bir de aytmandır. Bir Resulullah'ın büyürüğünü tutmadık. Ve bir de adab inamasın deyip ağlaşıverttir Resulullah canın sahabaları. Aham saçlarını sıyırıp mallarını damağını çalıp inni bu kulli tamam var. Yani inni hatmi veli izlerine gaytmalı vardır. Bir iki tane bir muhim ders var. Şunu aydıp Resulullah'ın yaşayışının izini alıp gideydi. Ey Müslüman doğallar, Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de aydiye
Sure-i Bakara 216. ayada. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الله تعالى كلامه من قوة أتقلم الوليات خدا يديه الله تعالى يديه عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Şayet siz käzatlar ýokuşwaryan bolluňyz, men işim dogrulanmady, men izdivajym bolmady, men näçe wagtlar dogam kabul bolanak, ay Hudaý Taala owladym barada beýle boldy, men karhanamda beýle boldy, men işläp bakan beýle boldy, men zindigimde bizirzat boldy diýip, şayet kän ýerlerde ýokuşwaryan bolluňyz. Emma siziň haýryňyza şo zat diýär. Hudaý aýtdy şunu. Gözläp görüň, Sure-i Bakara 216. ayada. İyidi ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Kâzat siz gowurýaňyz, emma siziň zararıňyza şo. Kâzat siz gowurýaňyz, taşyndan göreňde, ýok görnüp ötýsiň bäfidin haýryň içinde. Hudaý aýdýar, şo siziň zereriňizde diýär. Wallahu ya'lam ve entum la ta'lamun. Hudaý bilýär, siz bilmeýäňiz diýär Hudaý Taala. Men bilýän diýär Hudaý Taala, siz gowurýan zadyňyz siziň zararıňyza şo diýär. Siz bileňiz agym, bu insan nämäni biljek? Kim ertisini bilýär? Haýsy bir sawadynyň üstü bilen ýene 5 dagygasyny tezmin etip bilýär. Kim bilýär diýwaryň aňyny nämäden oturan ýerinde? Allah Taala men bilýändir. İnsanyň şu zamanyna musulman ýadyndan çykaran zady. O da näme? Bir zady gowuryny hükmen şoňa ýetmelimi qadiýa? Bir zady ýokuşguryny hükmen şoňa gelmelimi qadiýa? O jere we däldir. Eger çyndan şozure bolsa Rasulullah bolmordy. Rasulullah jany welde sahabalary bilen 20 gün Mekkeň düýbünde galanlaryndan soňra ýene ýygyna urilmeli bolýar. Näme diýjek şoň adyna? Weýrenmäýli, şikayet etmäýli. Hemişe menki de şozure bolýar. Hemişe men zindigimde hemme zat ýyga gaýtdy. Hudaýdy men hiç dadym kabul etmeýär. Näme menki beýle bolýar? Falany we bijirek, falany we bijirek diýip kofur kep aýda gamaýdy. Palanyny gözleme. Eger bir adam gözlemeli bolsak Rasulullah'ny gözle. Ýoksa da palany bilen näme işimiz bar? Öz Hudaýymyz, öz imanymyz, öz ahiretimiz, öz dünýämiz. Palanyga göz tüküp näme menki beýle bolmaýar diýip imanymyza zere beramaydy. Gör Rasulullah janyň gurruny öwürläp aýdy bermeli. Ağlaşyp gaýtypdyrlar şondan. İnni kiileseli qalzaklary belli ki hatta bir tawar sahabalar aýrylýadym. Hatta bir tawar şolaň içinden inni kiileseli şehit bolýar. Tamam bolýar. Şolaň biderek adam boldugym şo. Şolary Hudaý halamadyk diýip bolarmy? Bolmady ahim. Ay men kemiş işizire bolýar, ay men falanjyra bolýar, falanyň qabjyra bolýar diýmäýin. Rasulullah'ın gurruny bilen okuyanymda Qur'an-ı Kerim. Bir peýgamberiň sözüni okuýaýyn, gurrun kamil bolsun ama ýygyny alyp gitjek. Ey musulmanlar, Rasulullah jan aýdypdyr. Şon şu zamanda hemmemiz beýlenigli müşkilimiz känip, hanawadygy hususy, juz'i, işte, daşarda Rasulullah aýdypdyr. يود الناس يوم القيامة أن جلودهم كانت تقرض بالمقارير في الدنيا لما يرون من ثواب أهل البلاء رواه الترمذي. Kıyamet gününde bir tovar adamlar görürsünüz deyipdir. Şu dünyada müşkili bir kadar kan, bir kadar müşkil izdivaç, oğulgıyır, enata, bir kadar dünyası, bir kadar ağlap müşkillerin kan geçirecekler. O kıyamet gün şolara bir ulukan dereceler verilecek. Şonne belki salım, ömründe kıyınçılık görmedik, o kıyınçılık az gören adam aytacak. Kaş dünyada qayçı bilen, pıçkı bilen, men ennamım deydim edip men dünyadan geçip de men neşe dereceler görsem ettim da diyecek de. Resulullah aydıktır, senetli gördüm. Tekrar edeyin. Kıyamet günü bir adamlara kan dereceleri verilecek, bir tovar venana ve bir tovar erkek adamlara müşkil hanı vacı iskat kan molttur. Müşkil öz
hususi daşarda iş aglak geçiripdir. Merizçilik, meriz saklamak her näme bolsun. Azawy adam oham olara urkan Allah Taala dereceleri verecek. Şonu görüp adamlar aýtjak: "Kaş menne dünyede pıçkı bilen, qayçı bilen, barmaklam, dırnaklam, gözüm, kulağım diýdim edip, kıyım edip, men de ennamym kesilip dünýeden geçen bolsadım da, men de derejem olakan boljakmyşdy o diýjek adam. Hudaýyň ýanyna hiç tak boş gitýän näildir? Allah Taala'nın ýanyna hiç tak boş gitýän näildir? Allah Taala'nın ýanyna hiç tak boş gitýän näildir? Adamyň ýanyna hemme zat boş gitýändir. Men sen ve tamam insan namarttır, biwafadır, elinin zat de gelmez, vefaslı bolmaz adamın. Allah Teala durşuna vefahadır. İnnallaha la yuhliful mi'ad. Hudaý wa'desine ters gelýän näildir? Hudaý birini 10 berer, birini 100 berer, 700 berer, bir hesap da berer nipdir. Allah Teala edil ýaşadyk. Adamdan, mahlukdan tarpy olarahym Allah Teala. Ine Resulullah'ın ýaşaýyşy, müşkilleri ağlaşıp iyidine gaydalları, bir de Kur'an-ı Kerim, bir de Resulullah'ın sözü de Müslüman adamın derdini derman görürün, kadrini bilse. Emma yine bir kıskacık ders var. Ummu Selime var arada. Peygamberimiz kime gençti? Zinana gençti, hormat koyup. Zinana da Hudaý ýadyna sally. Enemiz Ummu Selime, "Amin Resulullah ne maslahat bereyin. Men wezifem doğru maslahat bermek. Her kime bir nefer geňeşde, geňeşilýäniň wezifesi näme? Hyýanat etmellär. Hem saýan diýip geňeşilýän, boýdaş diýip geňeşilýän, dost diýip geňeşilýän. Ya gowum maslahatyň mer Hudaý maslahat, ýoksa da mene bilemek mi barada? Muny ahullara geňeş, muny ulamalara geňeş, muny bilýän adamlara geňeş diýip dogry gurrun gaýtda Hudaý üçin. Näme diýip bilmeden gelen biderek maslahat bermeli? Näme diýip ona hyýanat etmeli? Resulullah jany Ummu Selime näme diýipdir? Hudaýyny ýada salyp, gow akyl, gow zat ýadyna salypdyr. Kime? Muhammed Resulullah'a. Sen ne girdi bolsa ödüň barda damak çally kelläň sir, sahabalar ýortuşy berer diýipdir. Aýtýan hakylly ýörüpdir. Sana maňa da ya hemsaye diýipdi geňeşýärmi, ya erkek ya zenana, ya boýdaşyna, ya gatnaşýanyna bir zadyny geňeşýärmi? Ya bilmeyen nisin, bunu bilýän adama var diýsin, ýoksa da Hudaý akyl bersin, haraplamasyn zindigisini, zaýlamasyn, targatmasyn, günäsine kömekleşmesin, ýüküni agraltmasyn. Hudaý üçin aýdyly wati belkem Allah Taala eserin ver. Resulullah'ın ýaşaýyşynyň ýyzyny alyp gideýli, ýene 10 dagyga wagtymyz bar häzir. Tamam boldy, ýyra gaýtmaly boldy. Hey Resulullah, jan näme müşkil känmişdi, ey musulmanlar. Diýjüňiz oturup Allahum sallallahu Muhammed diýip gelivermeli biz. Nägat müşkil känmişdi. Nägat mesuliyet agyrmışdy. Nägat narahat känmişdi. Gaýtjak bolupdy qala Mekke'den bir azan etewinne musulmanlaryň biri ele ýagyna zynjyrly sürünip gyýryp gelýärmişdi. Ey musulmanlar, dadyma ýetişiň men diýip. Şon Mekkeň içinde de musulmanlar kän ýany bir ar. Ýöne özüne göre näçe san barmışdy. Iýberen akla hicret etmäge, Medine gaçyp gitmäne de ejazat beren akla. Mudan daş habarly. Ýani Mekke'de zynlanmışdylar. Mekke'ye Mukarreme'de kafirlerin arasında da musulmanlar barmışdy. Bir fursatdan gaçyp Resulullah'ın ýanyna baraýyn men alyp gitsinler diýip sürünip gelip gyýrypdyr. Şu gurrun tarih gören nädir? Şayet tarih beşeriyette ya bolanlar ya bolan nädir? Kulak asyn. وقد فر من مشركي مكة المكرمة وكان أبوه يتفاوض. Kimin oğlumyşdy? Şu peygamberimiz bilen kepleşip, ýazyp, podup, sulh edip, mohr basyp imza edeniň oğlumyşdy. Dädes kafir, oğul musulmanmyş. Men akidiň özüňiz bilen nip aglap gelýänmişdik aňyrda. فلما رأى أبوه قام إليه وأخذ بتلابيبه وقال يا محمد لقد لجت القضية بيني وبينك. Yortip oğlunun var kursağından tutup bile bilen yüzüne vurup oğlunun yüzüne vurup musulman oğlunun ey Muhammed diýipdir. Sulh geçti diýipdir. Bizden sana biri barsa akitmellädiň diýipdir. Wadaňda dur diýipdir. Musulmanlar hemmesi narahat bolup ağlaşypdyrlar. Ýani kyn müşkilin öl boljak ha.
Umre edip bilmediler, evlerine qaytmalı. وهم ينظرون إلى أخيهم وهو يسحب إلى مكة المكرمة فأخذوا يبكون بمرارته. Tamam, Müslümanlar ağlaşıptırlar. Ne Müslüman doğulları sürünüp barya, o da gıygırıp barya. Men akidin da deyip. Peygamberimiz kafir dədetine aydıptır, sadak da doğru aytyan deyiptir. Ve adamda duracak deyiptir. Oham ol sürünüp baryan oğlunu da aydıptır. İnna qad aqadna beynana ve beynel kavmi. Ey Aba Cendel deyiptir. Ona adı Abu Cendel etmiştir. Bir kafirli bilen vədeleştik deyiptir. Kafirlığın içinden biri bize qaşın qaysta almallal iyini iyi vermeli deyip vədeleştik deyiptir. Ve inna la naqdir. Men hıyanet etken peygamber değil ve adamda duracak deyiptir. Aham aydıptır. Ey Abu Cendel. İsbir. Vahtasib. Fe inna Allah Teala ca'ilun leke ve limen ma'aka faracan ve mahracan. Sen Huda için sabret deyiptir. Sen Mekke ağaçın tüyrenine güdüp ediptir. İnşallah basımlıkta Huday sana yol verir, sen kaçarsın da sana bir kudret de gelir deyiptir. Resulullah can ona hem sabır bilen büyürüp hem gavullik gurrun aydıp. Nagat şu Müslüman, şu cevana, nagat kıyın şu cevana oğlunu ki dede sürek paraya, vurup alıp paraya. Müslümanlar da ağlaşık kalıptırlar. Canı bilen barıp atasını öldürsele de olacak. Emme Resulullah bilen olan arasında vədə durmalı biz deyip. Ve nagat hemmesinin üstünden gözlep duran Resulullah canı kıyın. Gözlep kalmalı şu turşuna. Dayaudur. Huda için sabret deyip kalmalı. Turşuna dersler bala yana geçip bariyatsa. فَلَمْ تَمُرَّ أَقَلَّ مِنْ سَنَةٍ حَتَّى تَمَكَّنَ أَبُو جَنْدَلْ مَعَ إِخْوَتِهِ الْمُسْلِمِينَ. Şu vurrundan bir yıl geçmeke, yankı füyrel bariyan cavan oğlan, başka Mekke'de zınnan nekle hemmesi kaçıp, Medine varmana icadaları yok. Son Resulullah salcakkâdan olabilen vədeleşti. Mekke bilen Medine'nin arasında bir cay tapıp, özleri bir ekip, özleri bir kudret bolup, Mekke'nin adamları da şolardan korkyan bolup, Resulullah canın beren vədesi de doğru olup durdu. Bir yıl geçmeke bir kaçalga tapılıp, bir baralga tapılıp, bir özlerine cay tapılıp, ol Mekke'nin kıyınçılığından, kafirlerin elinden kaçıp biliptirler. O urruna girsek beter uzak bolacak, şizren muhtisarcası tamam edayli. Emme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir cavan oğlanına iyiliğine iyi verdiler. Bir yılı geçmekade yine inşallah ola kaçacaktan o başka Mekke'deki Müslümanlar hemmesi rahat boluyor. Ahirkice vurdunları şiicede Peygamberimiz sahabalar bilen Medine-i Münevvere öğürleyip uğraya Mekke-i Mukarreme'den Hudeybiye diyen yerden yere ağaşın Medine-i Münevvere ağaşın. Aham yolla öğürleyip bariyaka aya iniye. Kur'an-ı Kerim evvelin bar Resulullah canın üstüne nazil veliye. 26. para Suriye Feth'in şudurşu. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna laka fethan mubina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Allah Teala ayet verdi. Ey Muhammed Peygamber, bu uşluktan Mekke'ni senden süreyim açtım ben deyiptir. Yani Resulullah canın şol tamam solhunu Allah Teala teyit ettir. Sen doğru iş ettin, kavi iş ettin deyiptir. Yani şol müşkilatlar, şol kıyınçılıklar, şol in hem ağır yükleri ki Resulullah can gerdinine oklattı, hemmelerini geçirdi ve sahabalarını gövüllük verip de hemmelerini alıp kaytı Medine-i Münevvere ağaşın uğradı. Allah Teala teyit edip Resulullah canı hoş edip inna fetahna laka fethan mubina. Ey Muhammed Peygamber bu uşluk sana Mekke'ni senden süreyim açtım deyip durdu.
Son Mekke açılsa bütün Araplar gözleşip ötüyor. Hemmeti Müslüman olacaklar. Kan Araplar gözleşip durulmuştuk. Şimdi Mekke feth olsa biz Müslüman olacaktı. Oham Resulullah can hoş olup sahabaların hemmetini üyüşürüptür. Ey sahabalarım bana bir sure indi deyiptir. Yerin yüzünün hemmesinden bana qol şodat deyiptir. Beter hoş boldum deyiptir. Ey sahabalar üyüşüptir. Näme indi ya Resulullah? Resulullah can özünün düyesinin üstüne Suriye fethi okuyup beriptir sahabalarını. Yankı okulan ayaları ve yedine bakışın. Oham sahabalar sorattır. Acib zat sorattırlar. Ya Resulullah afethun huve? Afethun huve? Ya Resulullah biz şu sulh qayttık. Yani Mekke feth bolluğumuş deyiptir. Resulullah can näme deyiptir? Naam. Wallazi nafsi biyadihi innehu lafethun kaza fi sunan Abi Davud. Allah bilen and içýän Hudaý aýaty berdi. Şu sulh qaytışymyz Mekke feth bollugy, yani şoň muqaddemeti basym Mekke feth boljak deyipdir. Allah Taala Resulullah janyň eden işini taýid etdi. Belli bolly insan, belli bolly musulman bir kuşdagydan tamam etjek. Belli bolly musulman kellesi oglasın. Aklına düşmese de şu Resulullah'ın diyenini etkisi uçacakmıştık. Ne kadar aydan görünleri, ne kadar Resulullah'ın solukları sen men aklıma gelmeyedi. Ay hava da Resulullah etti doğrudur da deyip öne geçip bariyerdik. Ama akıbet şolan kıvallı. Ahiret şolan kıvallı. Dünyada da hayır şolan kıvallı. Hak şolan kıvallı. Şeriat vakti ki Hudaý aydınlığın bilimizden sonra, vakti ki Resulullah aydınlığın bilimizden sonra, şoňa gerçi bizim aklımızda, gerçi bizim savadımızda, gerçi bizim tahsilatımızda, gerçi bizim düşünmizde kok gelmese de son bizim düşünmüz ol şeriatyňdan kan etekde şonu boynalan adam utjakmışdy. Ha bolýa Hudaý peýgamber aýdanmasa baş üstüne diýen adam şol adam utdy. Yo men kelläme gelmeýär diýipdi. Hem otagysynyň kefine öýdüm, hem danışgaýysynyň kefine öýdüm, hem saýasynyň kefine öýdüm, boýdaşynyň kefine öýdüm, dostunyň kefine öýdüm. Ýok, hemmelat yürekdir, amelerat ýok diýen şik bolupdy. Ýok, adam vicdanı salim bolsun. Bu zatly elçek her kim zindigi özüne ahunyň emret turatdywa diýipdi. Bir derek kurrunlygyň 10.000 kefine hawwa beripdi. Hudaýyň şeriatyny inkar edip kafir bolup dünýeden ötägamaýlyň. Hudaý peýgamber aýdan nuglaga teýliň, aklymyza çatmada şoň içinde gönünmek barmyşdyk. Hudaý Taala iman awrydan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala nuri imandan agdy birilik, mehabbet, emniýetden aýyrmasyn inşallah. Mescid medreselerimiz yürüyüp dursun. Hudaý marizlerimize şefa versin. İzdivac müşkilli dogollon Hudaý müşkillerini ansa etsin. Er hileylen arasın, dogon arnaş inatan arasın. Bu beýliki ihtilaf bolup, agdalyk bolup durallan arasyn Hudaý sulh, agdy birlik, mehabbet bersin inşallah. Bir alham, üç kul huvallahu oqyýyň. Ötellemizin ruhuna da bagş edeýin. Olaň da ruhlary hoş bolsun inşallah. Oqyýberin. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Pira ilahi amin. İlahi amin. Bir tohur müşkilli marizlamız vadiyetlerle hanvadigi müşkil. İhlas bilen dua et. İhlas bilen bizde amin diýeli kabullar inşallah. Hatmi tehliller, hatmi Kur'an-ı Kerimler, salavatlar. İlahi amin. Amin. Ya ilahel alamin. Hudaý Taala'dan gaty umydymyz kändir, eller boş gaýtarmady inşallah. Amin ya mujibet da'wat. Agdy birlik, mehabbet bolsun, sulh bolsun. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin.
إلهي آمين إلهي آمين قبول إن شاء الله آمين يا مجيب الدعوات إلهي آمين آمين إلهي آمين إلهي آمين برحمتك يا أرحم الراحمين دائما تطلع ضيعت الله يرحمك